Bas! Ey ceza çekme ýagdaý ýok diýýär. Oglum gara köýnek ýyrtdyrdy. Gowy bolmaly usta. Bas bas bas. Ellik barma ellik bardy ellik atın. Diňe like bilen bas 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 bas. Tok 20 sekund. Allah can. Olar näme bolsa aty görüň. Soňky sekundda. Yok dökülýär. 10 sekund, 10 sekund. Bas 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 bas. Bas. Yeah, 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 yes. Halis. Gylyç Döwlet spasibo köp köp Halis Halis. Halim elli alasyn gerekdir Baýjaýew spasibo Baýjaýew. Binance Döwlet Gylyç Kakajan Kerwen 77. Al. Zordan aldyk aý Hudaýa şükür. Halim ýüklen Halim. Gynanman, oýun bu. Her zat bolup biler, gynanmaň. Bana başyna. Göwünlik berer bolýar. Baş basanlar Oguz han. Aýa, Ýomut, size döneýin. Aýym, başga kim bar? Döwlet, hemmäňize sag boluň. Laýk basýanlar size eliňiz dert görmesin. Laýk basmaýanlar sizem barmagyňyz gipslensin. Gel. Bir not. Gel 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 bir nol. Ya ey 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 dur cezanı çek. Ö kommentariýalar yapmaň da nesip sen edýäňmi? 100 manatmy? Zýoma diýdi öne. 100 manatmy? Senden pul alyp bolmaýar. Ýüzüni ýüzüni ýuwduraýdyň maý makiýažyny. Ýuwamok ýüzümi, ýüzüm ýuwamok. Näme üçin? Telefona 100 man doklajak. Gön şu. Wagt bol, bol. Gön şu akla bolýar bol. Garaş. Ertuğrul gowy gowy ýasyny. Gön şu akladyň mesele. Garaş. Garaş aýda bir minut. Hany daktil bilir. Ölçüre var deli başga jaýa geçaýda. Garaş. Hakyky geň görme. Ýok, ýok. 100 manat aşagynda galmaýlyň dara. Oňa sede gyz gyz pol pul çykyp ýatyr. Garaş ýaňky taksi jaň atýa. Bolýa, bolýa Oguzhan. Hawa dogan. Hawa, karmaşkadan çepe. Çet täze wideo goýun bir lenta şony repost zat ýetişdiräýiňdä gidip edil şu wagt Milena bilen täze bet wideo goýdum gyzyň owadanlygyny garaýda soň o ony liftden kowan bolýar soň ylgap yzyndan gitdim a ýaraşjak bolup. Wideo Aý wideoda gyý o gyzy getirjek bolsaň kelle agyr ho. Eýle beýle ýere barana. Bolýa bir Näme minut diýýäň? gara şindi. Ýaňky Ha? ugradan dostawkaň geldi. Bolýa nä şu şu aşak düşüp köp wagt alýam gön telefonly gidiber näme? Kim galdyrjak aýtsam bir kökäni? Ýok Bolýa telefon. özüm düşýä. Muňa ýa dostawka ugratdym a ýöne ýene kösenmesin. Kökan ýöne tagamsyzlygyny hem görer. Doňdum Şamil görene. Eý taksi, dogan, şäň, üşän bäri. Işan aga bärik bärik. Ýa, ýaňy öýde ýatyn ha. Şamil köje, Şamil köje aýtýar sen, gygyryp. Bol şoňa ber telefony, bol şo. Telefon alýar we bola huýa edip, maňa pul ugrat diýip böyle durar. Aldyňmy? Laura saňa ikilik etýändir Islam. Näme yapjak? Ýas ýas. Eee. Bu Islamyň meni bet surat. Islamyň meni bet suraty bar. Eee. Raşid, Raşid utuldum. Raşid hoş geldin utuldum. Ýaňy bara WhatsAppdan gepleşdim häşim bilen. WhatsAppdan jaň etdim mähribanym. Karoç jaň Hemme bilen video bilen gürleşelim ya. WhatsAppdan jaň etdim hä. Islama jaň etdim mobilini. Bu da tualetde otyr utanman. E ony görkezäýme screenshot. Raşid haýyş etmeli. Efirde görkezme. Screenshot. Kul ederle. Indi. Indi men hem şey. Men oýun üçin jaň etdim bilýäňmi? Oýun üçin jaň etdim. Islam oýnaýaňmy? Efir açsat diýjek. Tualetde otyr utançsyz. Resk screenshot edip aldym. Sen gireňok bu tualete. Oý ýalaňaç sen tualetde sen utanma näme üçin meni jandy men gyz maşgala sen almaly telefon eşik geýmeli how Selbi näme boldy diýmeli menem saňa diýdim oýun oýnaýlyp jaň atdym ol syçyp otyr ol tualetde binamys onam skrinşot etdim Laura oňarypdyryn gerek indi meň ýanymda gepläp bilmeýän. Bir Abbas. Ben şu diýdi, vay hemme da görünüyor. Diňe ýüzü görünüyor. Ýöne ýüzü görünüyor. Köka, ýüzüni orada barar kökany. Hawa, sag bol. Thank you. Ugrat Demur. Ýene näçe oýun oýnamaly Selbi biz? He? Näçe oýun oýnamaly biz? Men boldy diýençä. O. Dörtledi aýlym onda. Ýok. Adin adin mi? Laura sen häzir bir koýun başgasy bilen oýnan, men şeýdim ýazar saňa, mun bir aýyrmasam bolmaýar, başda muň bilen oýnaýyn diýip. Bararyn ýöne efir ýapma. Bolýa. Paka. Paka. Hoşda Laura, hoş. Ol zat karoç adamlar Yslam indi maňa lak atan diýen aýdyp barýatdym-a bilýäňmi? Men saňa lak atamok diýýän-ow. Men şo wagtlar ikinji mikroraýonda ýaşaýardym-a. Bulam bar aýak başda men TikTok. 100 manat okla 100 manady 100 manat ýat 100 manat okla. Sen Men utanma ýüzüme soraýaňmy? Ýa şu oturan suratyňy goýaryn. E, bina bu sen. Ýüz manat göl eliňe geçirjek diýdi. Bolýa bol. Saňa bir jeza. Şony et bolýa. Seret şok baran kokany bara göni yzly-yzyna iý göni. Rowno bir minut wagt şu taýdan bir minutda göni iýmeli şoň hemmesini. Bol açan şon pakedini wagt bellejek. Ýok ony çaý bilen iýmeseň, çaý bilen iýmeseň gyzyksyz. Ýo ýene ýene ugradaýaryn men. Bol bir minutda iý ugrat ikisini ugratjak. Gaty tagam ýöne tagam gaty gowydyr. Bol wagt bellejek Hemmesini bir iýip minut. bilmeýän. Telefon daşda Hemmesini iýip bolanok. Telefon daşda iýip iýjimi iýmeli. Böyle bir 30 bir 30-da şoň hemmesini iý. Açan bir Iýdirmeli bolman meýitdiň öz garnyny bilmeli däldirmi? Ýo ýene ugradar. Ýo ýo hemmesini iýip bolanok. Ä Hudaý kese syçyp oturan suratyňy goýaryn diýýän. Men bilen gidişme diýýän. Samsyk gürleme diýýän. Bol nemet. Sanagyny iýjek. Üçüsi bolmaýar bir minutda üçüsi. Näçe sany şo jem?